Xiva ýolundan. Magtymguly Xivadaky Şirgazy medresesinde okan wagty Hazreti Pälwan adyna onuň halipasy bar eken. Ondan başga şol ýerde okanyny Özbekden, Garagalpakdan, Gazakdan, Tatardan gatykän dostlary bolupdyr. Magtymguly Xiva argyşa gidýän kerwenleriň kerwen başçyndan meniň hem goş kötelimi göterişip şol ýana atsaňyz diýip haýyş edýär. Kerwen başı razy bolýar. Emma Magtymgulynyň ýollaşy teni Xiva taraplarda hem şu ýerdäki ýaly tanaýarlar, hormatlaýarlar diýip kän azyk suwluk götermändir. Magtymguly kerwenler bilen Xiva ýakynlaşanna şahyryň gelýär sesini eşitip Hazreti Pälwan öz şagirdlerinden bir topuryny iýerip Magtymgulynyň öňünden çykarýar. Ol ýurtlar Magtymgulyny ondan oňa çagyryp hezzetleýärler.